Hormatly adamlar, size avtolog gerek bolan halatynda Aşgabatdaky ýolagçy avtolog kärhanasyna onlaýn tertipde ýüz tutup bilersiňiz. Munyň üçin saýtyň Sargytlar penjeresine basyň. Sargytlar adyndan 24 sagat öňünden edilmelidir. Sargytlar üçin tölegler öňünden alınýar we edara kärhanalar üçin ol 1 sagatyna 130 manatdyr. Büdjetden maliýeleşdirilýän kärhanalar üçin bolsa 1 sagatyna 80 manat meçhörüne bellenendir. Tanışdym düğmesine basaňyzdan soň şahs görünüşini saýlamak ödürlenir. Eger siz öz şahsy maksatlaryňyz üçin avtolog sargyt etjek bolsaňyz, onu fiziki şahs bölümini saýlamaly. Berilen öýjükleri adyňyzy, elektron salgyňyzy, ulagyň barmaly sagydyny, ugramaly ýerini we münmeli adamlaryň sanyny giýdirmeli. Şeýle-de telefon belgiňizi, gidilmeli senäni we barmaly ýeri bellemelidir. Üns beriň. Sargyt 1 sagatdan az bolmaly däldir. Goşmaça bellikleriňizi bellik öýjügine ýazyp bilersiňiz. Gerekli maglumatlar giýirdiňizden soň awtomatik usulla tölenmeli pul meçhöri hasaplanyp beriler we inniki penjerede töleg sahypasy peýda bolar. Kart maglumatlaryňyzy giýirdiňizden soň töle düğmesine basyň. Eger de siz edara kärhanaňyz üçin ulag sargyt etmek isleseňiz, onu ýuridik şahs bölümini saýlamak ýeterlikdir. Inniki sahypada edaraňyzyň büdjeti degişli ýa-da büdjeti degişli däldigini saýlamak. Bellenilen setirleri edaraňyzyň adyny, elektron salgyňyzy, ulagyň barmaly sagadyny we ugramaly ýerini, münmeli adam sanyny, telefon belgiňizi, gidilmeli senäni, sargydyň dowamlılıgyny we ulagyň barmaly ýerini giýirmeli. Töle üçin resminama giýirmek düğmesini edaraňyz tarapyndan taýýarlanan ýüz tutma resminamasyny bermeli. Awtomatik usulla tölemeli pul meçhörüňiz hasaplanyp beriler we sargyt eden avtologyňyz bellenlen tertipde görkeden salgyňyza barar. Hormatly müşteriler, biziň avtologlarymyz siziň hyzmatyňyzda. Ýoluňyz ak bolsun.